Gepleýär Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Ýewropa Birleşiginiň resmiýeti Türkmenistany Günortagaz koridoruna goşmagy mümkindigini aýdýar. Ýewropa Birleşiginiň Azerbaýjanyňky elçisi Kestutis Jankauskas geljekde zerur bolan halatyny başga ýurtlaryň, şol sany Türkmenistanyň hem Günortagaz koridoruna goşmagy mümkinçiliklerini aýdyp metbuatda çykyş etdi. Bu barada Trend habar gullugy 5-nji maýda habar berdi. Ýewropa Birleşiginiň Azerbaýjanyňky elçisi Jankauskas geljekde energiýa çeşmelerine talabyň ýokary boljakdygyny aýdyp, munyň netijesinde Türkmenistan hem Günortagaz koridoruna goşmagy mümkinligini ýaňdytdy. Elçi bu barada Trend habar agentligine gurrun berdi. Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleri Türkmen gazyny Günortagaz koridoruna birikdirmek barada soňky döwürlerde ilkinji gezek çykyş etmeýär. Mundan ozal 20 fevralda Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda geçirilen Günortagaz koridoruna değişli konsultativ geňeşiň ministrler derejesindäki 5-nji duşuşyny eden çykyşyny Ýewropa Birleşiginiň büdjet we adam resurslary boýunça komissary Günther Oettinger Türkmen resmiýetlerine Günortagaz koridoruna goşulmagy teklip etdi. Günortagaz koridoru Ýewrokomissiýanyň başlangyjy bolup, onuň üstü bilen Kaspy deňiziniň hemde ýakyn gündegorda ýerleşýän ýurtlaryň gadyny Ýewropa aktyrmak gözeňinde tutulýar. Azerbaýjandan Ýewropa çekilmegi gözeňinde tutulýan Günortagaz koridoru taslamasy Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu hemde Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öz içine alýar. Ýewrokomissiýanyň çap eden maglumatlaryna görä Ýewropa Birleşigi Günortagaz koridorunyň üstü bilen Ýewropanyň energiýa pudawyny Russiýa garaşlylygyny azaltmagy maksat edinýär. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi energiýa pudawyna hyzmatdaşlygy köp ýyllyklaryň dowamyny agzap gelýär. Türkmenistan bilen birleşik 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýöne şondan bäri Ýewroparlament hemde birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyna salgylanyp bu dokumenti ratifikasiýa etmäni gelýär. 2008-nji ýylda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda energiýa pudawyny hyzmatdaşlyk etmek boýunça özara düşünşmek memorandumuna gol çekildi. 2011-nji ýyldan bäri Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda energiýa gepleşikleri hasda ýygjamlaşdy. Energiýa ekspertlerine görä geçen ýylyň 12-nji awgustynda Hazarýaky döwletleriniň Kaspy konwensiýasyna gol çekmegi bilen Türkmenistanyň Hazar deňiziniň üstü bilen Azerbaýjana gaz geçirji çekmegi öňündäki päsgelçilikler aradan aýryldy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Saraýew dowam etdirýärin. Türkmenistanyň kronikasy neşeri Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Tapar Marat Niyazowyň janyny kast etmek tinanşygy diýilen iş boýunça ýyl kesilenleriň biri Seyran Mammedowyň 3-nji maýda azatlyga çykandygyny habar berýär. Resmi Türkmen mediasy sosial ulgamlarda 4-nji maýda çykan habara häzirlikçe hiç bir reaksiýa bildirmedi. Adam hukuklaryny goramak bilen meşgullanýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň neşriniň maglumatyna görä, Seyran Askerewich Mammedow 2004-nji ýylyň oktýabrynda Aşgabat şäheriniň Niyazow adyndaky Itrap sudy tarapyndan berk düzgünli türmede saklanmak şerti bilen 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Gündogor habar neşriniň olary diýeri örküziň atly halkara adam hukuklary kampaniýasyna salgylanyp ýazmagyna görä, 1957-nji ýylda doglan Mammedow 2004-nji ýylyň 19-njy iýulynda tutsak edildi. Ýokary bilimli stomatolog bolan Mammedow neşriň maglumatyna görä, Türkmenistanyň owu hujulugy ministriniň ozalky ornbasary Tapar Murat Iklimowyň garyndaşlaryna serhetden bir kanun geçmäge kömek bermek aýplamasy bildirilipdir. Iklimow atdaşy Niyazow tarapyndan kast ediş tinanşygy diýilýäniň esasy gurmaçylarynyň biri bolmakda aýplandy. Türkmenistanyň kronikasynyň maglumatyna görä, Mammedow Bayramaly şäherindäki koloniýadan boşadyldy. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris.
Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Şu günler Aşgabatyň polisiýasynyň jerime duralgolary hususy awtologlardan hyryndykyn, hususy awtologlarda kirey edýänlere salynýan jerimelerin möçberi bolsa 600 we 700 manada ýetýär. Bu barada Azatlyk Aşgabatdaky habarçylary habar berýär. Olaryň sözlerine görä, hususy awtologda kirey etmek gadagançylygy sebäpli bu iş bilen meşgullanýan hususiýetçileriň göz görteli adalmagyna garamazdan saklanýan hususy awtologlaryň sany köpelýär. Aşgabatda hususy taksiçileriň awlanmagy akla sygmajak bir derejä ýetdi. Hususy awtologunda kirey edýänleriň köpüsi öz işini besetdi ýa-da adaltdy. Emma ýol polisiýasy ýolagçy alyp barýan islendik awtology saklaýar. Sürüjüleriň öz ýanyndakylaryň ýakyn garyndaşlary dygyny subut edip bilmedik halatlarynda olaryň ulaglaryny elinden alyp jerime duralgalaryna eltýärler diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçy saýdýar. Awtolog eýleriniň sözlerine görä saklanyp jerime duralgasyna alınıp barlayan awtologlaryň köpüsi öz şahsy işleri bilen şähere çykýan adaty ýaşaýjylara degişli. Olardan kimsi doganyny gatnadypdyr, kimsi goňşusyny bazardan ýany bilen alyp gaýdypdyr diýip Azatlyk habarçysy awtology elinden alynan paýtaxt ýaşaýjylaryna salgylanyp habar berýär. Aşgabatyň jerime duralgalary şu günler hususy awtologlardan hyryndykyn. Şol burakda ulagyny elinden aldyrmalyk üçin barha gymmatlayan jerime töläp saplanmak mümkin. Azatlyk habarçylarynyň sözlerine görä jerime 600 we 700 manada ýetip bilýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursy boýunça hasaplananda bu 172-200 Amerikan dollaryna barabar. Emma polisiýa sürüjülere resmi kwitansiýa bermeýär. Türkmenistanyň paýtagtynda hususy awtologly kirey edýänleriň köpçülikligiň saklanmagy aprel aýynyň başynda İçeri işler ministriniň prezidentden käýen çalmagynyň ideýany başlanypdy. Aşgabatda polisiýanyň hususy awtolog eýlerine gözekçiligini güýçlendirmeginiň netijesinde kirey edýän sürüjüleriň çürtketek adalan wagtynda resmi taksileriň bahasy epesli göterildi. Şeýle-de jemgyýetçilik transportyna bolan islegler güýçlenip awtobuslarda dıkmışyk döredi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com.